Vakti ki gazve-i Zat-ı Rıqa'dan yani Peygamberzan öwürlük gelýärkä bir gizi bir yerde yatmalı bolupdyrlar. Golup hemmejigde ýadyw yatsaklı Peygamberimiz diýipdir bir iki adam sakçı dursun diýipdir. Biri Hazreti Abbad, bir de Hazreti Ammar radıyallahu anhuma şol ikisi sakçı bolar diýipdirler. Ol ikisi hem gaty ýadyw bula diýipdirler biz nobatlaşaýly, olar akşam birimiz dursun, sonra beter okymy tutsa o ýerini turdup, o ýeri durasyn bolýa. Hazreti Abbad ol awliyaullah, ol Allah'ını tanıyan benne diýipdir. Men evvel oturjak diýipdir. Niyeti eger başarda daňa çellen ýatjak däden sogabyny ödüne aljakdan. Do hemme sahabalar Peygamberzan yatdy okuda bir defede däni namaza durdy. Hem satçılık sogabyny alyn namaz okuýyn Allah'ın aşkyna. Wagtlaryny emelen geçipdirler bula. Bazım namaza durtdyrlar. Awadallah subhanaka alhamd. Awadallah Sure-i Kahf okuyup duqa bir kafir bular iýderlak gelýänmişdik. Zinanasy şu jengde ölüpdir. Şoňda ýani men talafyzyn çykararyn şolaň birini öldürernik gelýäniň biri görüpdir. Ikiji adam dikdu. Şondan bir sakçyň özi bolmaly. Şunu vuraýyn diýip daşdan ýani tiro kaman bilen ok bilen bellep bir ok atypdyr. Doğru jegel Hazreti Abbad'ın budundan elip giripdir. Hazreti Abbad namazyň içinde Mübarek Kahf surasyny okuyup oturmuş. Goýaýynki ok degmedik ýaly bolup namazyny surasyny okuyup beripdir. Yankı kafir yoga maňa degmedim näme diýip gaýta ikilenji okuny atypdyr. Ikilenji tiri belläpdir. O bir budundan gelip degipdir. Çümüpdir, aýagynyň içine giripdir. Amma Hazreti Abbad surasyny gatitmän, namazyny pozmany, ýene namazynyň damasyny okuyupdyr. Üçlünci okuda bellep, üçlünci okda aýagyny degenne, aýagyndan ysgyny edip, şondan basym ruku edip, secdede ýatyka, eli bilen argylladyp, ýoldaşym turdypdyr. Ey Ammar, tur bir adam var diýip. Ammar turupdyr, onun saýanky kafir gaçyp gitdi diýe. Amma görüpdir ýoldaşy Hazreti Abbad däni, üç tane tir aýagyna dürtügli. Ey Abbad, sen näme diýip evvelkide meni turulmadyň? Näme diýip ikilenjide turulmadyň? Gelip üçlenji tirde meni turulypdyrdyň diýende näme diýdi? Kuntu fi salati atlu ayatin min al-Qur'an falam uhib an aqtaha. Namaz okuyup otydym, Sure-i Mübarekeyi Kahf okuyup otydym. Bagadar süýjüligi maňa basyp otydy, bagat ýokup otydy, keyf edip okuyup otydym. Ok gelip degenini bilmäpdirn. İkilenji degenine däni ay Qur'any bölmäýin diýip jydap oturdum. Üçlenji gelip degenine aýagymda ysgyn galmady. Birleşger bu koşuny Peygamberjan maňa tapşyrdy. Şulara bir zat bolamasyn diýip gelip sen turdym. Bolmasa öz janymy berjekdim, amma surany töküdip tamam etjekdim namazym diýdi diýe. Subhanallah. Nahat aşykmyşdyk. فَلَمَّا رَأَيْنَهُ أَكْبَرْنَهُ Heminki Allah'ını tanıyıp udayın olu kolluğunu yetipdirler. Niyet edip Allahu Ekber deyip namazlarını durullarına onların okuyan Subhanakallahumma ve bihamdikelerine mağna varmıştık. Onlar hiç istahat bilen bu namazlarını çalışacak derden, asın canını vereceklerden.